Türkmenistanyň Mary vilayaty ýurdun öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň gelmegine garaşýar Adatlyň Türkmenistandaky habarçylaryna we çeşmelerine göre vilayet häkimetleri Berdimuhammedowy dawaraly ýagdaýda garşylamagy taýinlanýarlar. Habarçylaryň maglumatlaryna göre Gurbanguly Berdimuhammedowyň gelmegine taýýarlyk görülip tutuş vilayetde ýogarlar geçirilýär, binalar renklenýär we abatlanýar, köçeler arasalanýar. Mary şäherinde taýynlyklar howa mendilinden we onuň daş töwereginden başlanýar. Öňküsi ýaly ýogarlara büdjet guramalarynyň işgärleri gatnaşdyrylýar. Käbir ýagdaýlarda kärhanalaryň hem edaralaryň işgärleri çykdyjy edip özlerine derek hakyna tutulan işgärleri iýermäge mejbur bolýarlar. Döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri ot çöpleri ýygnamak üçin howa mendiliniň golaýdynaky paýty meýdanlaryna iberildi. Olaryň köpüsi gaz kärhanalarynyň işgärleri. Olar özlerine derek hakyny tutulan işçileri berýärler we öz hasaplaryna günne ortaça 40 manat töleýärler. Tip 26-njy maýda Adatlyň Mardaky çeşmesi gurrun berdi. Tapara taýýarlyklaryň bir arasaçylyk işleri bilen çäklenmedi. Habarçylar öňkü prezidenti garşy almak üçin adamlaryň saýlanýanlygyny habar berýärler. Gurbanguly Berdimuhammedowyň öňünden çykmak üçin ýürüýte adamlar taýýarlanýar. Ýürüýte gulluklarının işgärleri Gurbanguly Berdimuhammedowy garşy almak üçin saýlanan adamlaryň ygtybarly bolmak üçin üç arkasyny barlaýarlar. Olar bu barlygdan soň hem saýlanmaly. Häkimlik tarapyndan tasdiklanandan soň dalaşgärlere prezidentiň duşugyna taýýarlyk görmäge ruhsat berilýär. Dip çeşme gurrun berdi. Habarçylar Gurbanguly Berdimuhammedowyň saparynyň senetini we gün tertibini anyklap bilmediler. Döwlet medeniýeti ýakyn wagtda boljak sapar barada habar bermedi. Mundan başga öňkü prezidentiň Mary vilayatyna syýahatynyň maksadyny hem anyklap bolmady. Adatlyk radiosynyň Mary vilayatynyň häkimliklerine eden jaňlary netije bermedi. Ýurdun günorta günde orunda ýerleşýän Mary vilayatynda iň uly galkynyş gaz ýatagy bar we türkmen gazynyň ýeketek ekspert ugry bolan Hytaý tarap gaz geçiriji şu ýerden başlanýar. Geçmişde Gurbanguly Berdimuhammedowyň prezident hökmünde ýurt içinde eden saparlary giň gerimli taýýarlyk çäreleri bilen tapawutlanýardy. Saparlaryň öňü ýerinde sewit häkimetleri arasaçylyk abatlaýyş işleri bilen başagy bolup ýollary bejerip prezident kortejiniň ugrundaky binalary boýap, gül we agaç ekip paxta hem buğday meýdanlaryny arasalap taýinlanýardy. Berdimuhammedowyň döwlet başyndaky soňky ýyllarynda prezidentiň saparlary resmi taýdan yglan edilmändi. Prezidentiň saparlary öňünden resmi taýdan yglan edilmändi. Prezidentiň vilayatlere saparlary wagtynda sewit merkezlerinde hem şäherlerinde durmuş bökdeýärdi. 15 ýyllap ýurdu dolandyran Gurbanguly Berdimuhammedow fevral aýynda birden işinden aýrylýanlygyny yglan etdi we kararyny ýaşlara ýol bermek niýeti bilen düşündirdi. Mart aýynda onuň 41 ýaşly ogly Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti boldy. Ýaşuly Berdimuhammedow indi ýurdun etaty kanun çykarjy organy halk maslahatyna ýol başçy bolup galdy. Bu aralykda Türkmenistanyň häzirki prezidenti Serdar Berdimuhammedow hem ýurt içinde tapar etmäge taýinlanýar. Adatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri prezidentiň ýakyn günlerde ýurdun Demirgadagyndaky Daşoğuz şäherine sapar etmegine garaşylýanlygyny we munyň üçin vilayatda giň gerimli arasaçylyk işleriniň geçirilýänligini habar berdiler. Büdjet edaralarynyň müňlerçe işgäri Daşoğuzda köçeleri köpçülükleýin tiýmarlaýar.